aşıp, zanlı aydın sağda zoşup, sizin bilen kepde aşıp, yine ulganda ovad. Assalamu alaikum, ehvan tomoşaçylar, eziz vatandaşlar. Mawu ýaýlamyň öňünde sizin ähliňizi hoş gördük. Beşimi diýaly garaşsyz. Baky tarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halifamyz, gahryman arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz, arkadagry serdarymyzyň saýasynda, bagtyar halkymyzyň her bir güni taryha sığmaýan bagtly durmuşy, owuzun durmuşy betenýär. Mehman ýerleşler şeýle bagtly fursatda ähli köňüllerde, ähli ýüreklerde eziz watanymyz, jan watanymyz Türkmenistanyň şanyna iň owuzun arzuwlar kalplarda gaýnap joşýar. Şeýle owuzun fursatda sözümiziň başynda bolsa Türkmen bedewiniň milli bayramy nasip etdi. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz, gahryman arkadagymyzy, hormatly prezidentimizi, arkadagry serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Türkmen bedewiniň şan şöhratyny, aýrylary baglan, Türkmen bedewleriniň şeýle azaýyplygyny dünýä çykarmaga, dünýäni haýrana goýýan bekişli bedewlerimiziň taryhyny arşa ýetirmäge, bize şeýle kämil getmişler taýýarlap ýaýlama bermäge giň mümkinçilikler döretip berýän. Biziň baş halifamyz, gahryman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagry serdarymyz köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagry serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň elmidama rowana ýollarda rowaşlyklary betenmegini tüýsürekden arzuw edýär. Mehman ýerleşler, eziz tomoşaçylar, şeýle tüýjü arzuwlar bilen Türkmen owa tele ýaýlamy, şeýle de Agdywerik Tilsimady bilelikdäki kärhanasy bilen taýýarlanyp ýaýlama berilýän Ulganda owa zatly aýdym sady din jarşy getmişimiziň bugünkü göçme sanyna başlaýar. Getmişimiziň bugünkü göçme sany bolsa Daşoğuz welaýatynyň häkimliginiň gurulmagyna boyny 360 pirli könürgöç etrafynyň gödür künjeklerini ýazgy edilýär. Mehmanlar, bugün getmişimiziň bayramçylyk sanyna bolsa, sizin kalp dünýäňizden ornadan halipalamyzyň dörüjüňi değişişi bolan Nurwerdi Gulowyň çopon ýoluny dowam etdirýän Recep Guly Kerimowyň Türkmenistanyň halk artisti, Cemal Safarowyň şagirdi, biziň zekinli estrada ýyldymyz, Türkmen döwlet medeniýet institutynyň bagtyar talibi Seyit Gultulogenow özüniň sadyny ýitleri bilen bugün getmişimiziň myhmany. Mehmanlar, bugün getmişimizde bizden daşlaşman Türkmen owa tele ýaýlymyna Ulganda owaza, Ulganda balyň. Häzir bolsa getmişimiziň başyny Seyit Gultulogenowyň ýerine ýetirmeginde halipalarymyzdan bize miras galan Türkmen halk aýdymlary bilen başlaýar. Mehmanlar, biz bilen ýaýlymda galyň.
geçirin yaşıdır Mağrup bilgenin sözüne Oç yiğidin vazfın eğine Akbilin yanarının şayla Düşmana hayvan yaşıdır Akbilin yanarının şayla Düşmana hayvan yaşıdır Almalarım minni Sensin sever yarım minni Ay boynum içine gül gencim Kalır almalarım minni Sensin sever yarım minni Baksa bağım minni Sensin sever yarım minni Çeşit çıkvadır dara Ak gidine irolmam ola Şabinenin halım sonra Geleyi padarım dinli Sensin sever yarım minni Şabinenin halım sonra Geleyi padarım dinli Sensin sever yarım minni Ey bahar Seyitgulay gepleşigimizde ilki bilen hoş gördük diýäs. Bugün Ulgamda Owaz atly aýdym sazy bir diň jarşy gepleşigimizde ödem bugün dünýäni haýrana goýan bekişli bedewlerimiziň bayramy, elbetde biziň ahyrdaky bedewlerimiz gözellikde deňi taýy bolmadyk şeýle bir toý gününe, bayram gününe öýe sada nigitleňizde bugün gepleşigimiziň mihmany bolýaňyz. Dörejlik üstünliklerini ilki bilen tüýsürekden ardy ödýäs bayramyňyz gutly bolsun. Şu gepleşige çağıranymyz üçin otyzyň hem dördüjülük topalaňyzda ulusylyklar ardy ödýär. Şu pursatdan peýdalanyp ahir türkmen halkymyzy gahrman arkadagy serdarymyzy bedew bayramymyzy bilen tüýsürekden gutlaýan. Türkmen bedewlerimiz mydamy ýeňişe ýar bolsun. Köp sag bolun elmydama ýelden ýynnam bedewlerimiziň aljak bayraklary diňe toýluglarda nesip etsin. Ne Seyitgulay gepleşigimiz dowam edýär. Halkymyzda gapyňy at dursa toy küýsärmiş ýa-da at ağınan ýerde mydam toy bolar diýilýär. Şeýle ajaýyp bir aýtgy bar, söhbetimizi şeýle bir joşgully gurrunlar bilen bedew arasynda bir söhbetimizi açaýsak.
Başyna. Hoş geldi toyda ama gözüň aýdyň atyň çykdy ho türkmen diýilen sözi halkymyz bagtyn göz başa saplaýar. Şol bagtym türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz hem de hormatly prezidentimiz halkymyza täzeden gaýdyp berdi. Ýurdumyzda ahal teke atlaryna goýulan sarpy belent derejelere götürildi. Şoň üçin milli bedewimiz münasibetli bellenilýän toy dawaralar dünýä ýaňsalýar. Elbette Seyit Guly türkmeniň usur ganaty hasaplanýan ahal teke bedewleri halkymyz üçin taýsyz gymmatlyk. Bu arada ýene bir şeýlere gow aýtgyba at ýigidiň maraty hasaplanýar. Dogry aýdýan, hoş geldi. Ahal teke bedewleri türkmeniň usur ganaty ýigidiň gopaly dost hasaplanýar. Ahal teke bedewlerimiz özüniň owadallygy, ýennamlygy bilen tutuşýar ýerden haýrana goýar. Şoň üçin ullan kiçä hemmeler türkmen bedewiniň aşygy. Elbette Seyit Guly dogry bilýäňiz şu türkmen bedewine özüňizden bir aýdym sazan boş wagtlaryňyz ýygyp edýän bolmaly ýaňyşmasam. Hawa men özüm sağlygymdan şu atyň içinde körpe daýym seyis oradyly bayram kiçik agam şu mamamlara barsak ökmen 3 tane at durda. Şoň üçin sağlygymdan atyň içinde häzirem özüm at bilen meşgullanýan aýdym sazan boş wagtym atlarym bar. Diýmek çağalykdan siz türkmen bedewleri seýislemegi, türkmen bedewlerini bir gezim etmegi şeýle çapman howat edýän eken. Türkmen aga diýär, atym bar, ganatym bar diýär. Elbette. Türkmeniň şeýle bekişli bedewine hatda düýüşde münmekligi maratdyr diýen bir gow aýtgyba. Seyit Guly geçmişimizde bir türkmen bedewlerini, türkmen ajaýyp bir ahal teke bedewlerini owadan bir gyzykly gurulmalar açyldy. Gelin geçmişimizde bir ajaýyp aýdym sazlar bilen dowam edelim. Başlyny. Onda mehman iýleşler, eri tomoşaçylar biz geçmişimizde dowam edýäs. Geçmişimiziň mehmany Seyit Guly Tülegenowyň ýerine ýetirmegindäki janly görnüşdäki owadan aýdym sazlar ýörüýte siz üçin diňläň diýin alaň, lezzet alaň.
Feýtguly ýerine ýetirip beren şeýle bir owadan aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Biz orta gepleşigimizi bir sowal jogaplar arkaly, bızykly söhbetler arkaly dowam edýäs. Ýakynly owaz Feýtguly bir adamy aslynda bir ruh veren dediýär. Sebäbi aýdymsaz dyn jalmagyň esasy bir serişdet hasaplanýar. Ýagny diýjek bolýanymyz söhbetimizi bir aýdymsaza degişli sowalar bilen dowam edýäs. Neneňsi aýdymlar öwrenmeli, nähili aýdymlary ýerine ýetirmeli. Umuman dörüjülükdäki täzeçiligiňizi maslahatlaşmaga iň ýakyn adamlaryňyz kim? Umuman sunuga da adamsynyň özüm bir täzeçiligiň gözlegini da feýtgürler. Şu dörediýän aýdymlaryňyzy nähili aýdymlar döretmeli, sazy nähili bolmaly. Ya bolmasa dörediýän aýdymlaryň şygyry, terbiyeleji ähäňnemi ýa-da bir joşun aýdymlarmy? Ine aglaba bölege siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň Türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halifamyz Gahryman arkadagy serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriniň wagtçysy. Elbetde arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylymyz wagt edýär. Hemem halifalarymyzdan bize miras galan aýdymlar. Täze uşun bilen işleýänler. Senlik aýdymy işlejek bolumyzda halifalardan miras galan halk aýdymlar. Aýdymda bir hasap diýen zat bolýardy. Du targyjakda aýdylan aýdymlar hasap. Ondan sonra estrada geçirmeliler. İlki bilen plan aýdym işlejek diýsek, Halipamy Türkmenistan halk artisti Cemal Saparowyň maslahatlaşýan, hasabyny öwrenýän. Şu şeýle öwredýär. Aly bersede Halipamy ajakçy Begenç Gurbuýew bilen maslahat edip başda şu aýdymy du targyjakdy ýerine ýetirip timarlap, onuň ýigitler bilen jemlenşip estrada görünüşe geçirýär. Elbetde ýigitleri türgülleşik esasında. Umuman Feýtguly şeýle bir bagtly pursatdan biz özümüz gözle şaýady bolýarsa, näder gepleşigimizde gatnaşýaňyz. Halipa şägirçilik ýolunyň gündüň şaýady bolýar. Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowyň özüniň sadyna ýigitlerini siziň ýanyňyzda şu gepleşikde saz çalyrmagam. Hasam bu halipa şägirtlige goýulýan sarpanyň, halipa şägirçilige goýulýan şeýle bir hormatyň aýdyň tutnamy hasaplanýar. Feýtguly şu geljekde bir çopan ýolundan beýleki ýollarda aýdym aýtmagy, aýdymlary ýerine ýetirmegi bir gözüňe getirýäňizmi, meýilleşdirýäňizmi? Owa, her ýoluňam ustad başlaryny dinleýän, özüne gerek tilsimlemle öwrenýän, näder gepleşiginde dowamyny ýerine ýetirir, hatyjy aýdym oňa. Bizim ýerine ýetiriş, ýani ýolumyz Umut Gökleň ýolu bolup gidýär. Oňam düýbüni alsak, Bagtymularyň aýdymlarym, Nurerdaň aýdymlarym gelip birleşýär, bir ýerde jemleşýär. Diýjek bolýanym, haýsy ýollam bolsa-da özüňe bir laýyk gabat gelýän aýdymlary ýerine ýetirýär. Elbetde Feýtguly häzirne Daşoğlu welaýatynyň iň bir gözel künjekleriniň birine gepleşigimizde ýadyg edýärse, şu öňüm Daşoğlu topragyna bir toý bayramlarda bolan pursatdaňyzda nähili aýdymlar sizi has özüne çekýär. Daşoğlu welaýatyna da köp toý dawralara gelýär. Şol öz ýerine ýetirýän çopan ýolumyz höweslen dinlenýär. Dinleýijileme tarapyndan bol kabul edilýär. Elbetde Feýtguly şu Umut Gökleň ýoluna, Umut Gökleň bagşylyk ýoluna nähili aýdymlar has maksus hasaplaýaňyz. Hawa desançylyk bilen häzir Daşoğluda görýän desan aýdýan bagşylar kän. Daşoğlu diýilse ýok, men desançy bagşy gözüme gelýär. Şonu ýaly çopan ýoluna da aşyk çaňly diýilse desan. Nurerdagy şonu aýdymlaryň hemmesini desanlap gurrun berip tutarda ýerine ýetirenler. Onuň balkan diýilse bibi diýip birinji gözüme gelýär. Bibi aýdymlar, o aşyk çaňly desan. Daşoğlu welaýaty diýilse de hökmen desançy bagşy gözüme gelýär. Daşoğlu welaýatynda da bizde ýyzgoýkydan Ustad halifamyz bar, Bagtymul garly, öreşik, palta waşy albannaça halifalarymyz bar. Häzirki döwürde şol halifalardan miras alan aýdymlary ýoýman öz hasaby bilen ýerine ýetirip beren halifalardan bar. Türkmenistan atgalanan bagşylary Kerwan Ýowbasaryw halifamyz, Gonç Otuzow, Sabir Sabirow. Häzirki döwürde şu halifalarymyz şol halifalardan miras alan aýdymlary ýoýmany halkymda ýetirip ber. Köp sag bolun Feýtguly şeýle bir owadan söhbetimizi gelin ajaýyp bir aýdymsazlar bilen dowam edelim. Başlasyn. Ona mehriban ýerleşler, edi tomaşaçylar bizden daşlaşmaň Türkmen Owaz teleýaýlymyna ulganda owaza ulganda galyň.
alışam imam verip irti çapayım buyrat beni çandı beni seni yetir ay ho ay çandı bile ağalıptır aramı hakkın takdirine nedir çareni ol fikir bilin dış yaramı buyrat beni çandı bile seni yetir ay ho Yıldım yüreğim bana yetiver yetip yaramadım ilhim yediver ay kollu yılan börolini iltiver buyrat beni çandı beni seni yetir ay ho Ollayıvan börolini iltiver buyrat beni çandı beni seni yetir ay ho ay bahar yaralılar halayıklar namar bir dolu vur açayım zamanaları yerli yurdollu vur açayım zamanaları harayım yerli yurdollu yarımın kara gözleri gel gözleri şekerden çirin sözleri rakibim tağına sözleri zana der dollu zana der dollu rakibim tağına sözleri harayı zana der dollu
haydar men hedar mat bilen dolum beder men çıktı ilge vermeli gerek adım kurdolla kurdolli adım kurdolla kurdolli men çıktı ilge vermeli harayı hey adım kurdolla kurdolli namar verdollo verdolli hey bahe Hoş geçiriyat vakitleri Buz verillik aradağdır zilveleri koymadır İpemizsin vaktin çadır tepla bulur yurutları bulur tepla yurutları İpemizsin vaktin çadır tepla bulur yurutları bulur tepla yurutları Parlamız öydü yatar Mergellemiz ayra katar Getirerler atar atar Yerler yakın yanları Yanır yakın yanları Getirerler atar atar Yerler yakın yanları Yanır yakın yanları Kuşun altan ütör giyinip ağlasam demek Ayner bayram tünül bilsen şarla biner bürvütleri Biner şarla bürvütleri Bayram şakir tünül bilsen şarla biner bürvütleri Biner şarla bürvütleri Kösä bolun Seyitguly ýerine ýetirip beren şeýle owadan aýdymlaryň üçin näder getmeşiňi ýene de sowal jogaplar arkaly dowam edýär. Soňradan hem aýdym sada geçip Allah.
Facebook şeylerek bir sovalymyz bar. Aýdymsaz sunugatyny bir öz ýoluny dowam etdirip bilmek üçin bagyşy nähili ukuyuplary eýe bolmagy maksud. Bagşa ilki gopaly sağdan ne gerek gowy. Onuň başarjanyny gerek. Biram şu halipalardan miras alan halk aydymlary ýoýmany halkymyza köpçülige ýetirip şol eden adagyň dinleýijiler tarapyndan bolsa Öz ýoluny dowam etdirmek üçin bagyşa maksatlarga hasaplaýan. Awa. Şu aýdymsaz sunugatyny suňgur öwrenmek üçin näme zatlar etmeli? Aýdyma hasam tomoşaçyň ýüregine, tomoşaçyň dünýäsine aralaşmak üçin näme etmeli pikir edýäňiz? İlki bilen aýan kaýdanym. Köp halipalar dinlemeli. Bir aýdymsaz sunugatyň aňasyna çykanda. Bu halipalarymyz bize miras goýup gitipdir da hal aýdymlary. Diňe şonu ýoýmany hasap aýtmak galya. Aýdymlarym bir ýerine ýetirende duýgulanyp aýdymyň içine girip ýerine ýetirmeliler. Öňde dinleýijiňem näme aýdym halaya, näme aýdym gowurya, şonu bir bilmek gerek, şonu duýmak gerek. Onuň aýdymam ýerine ýetirilenine bir duýup içine girip aýtmaly esasy. Toýda ýüregiň bermeliler, şu toýda baralarda aýdym aýdamyzy öňünde dinleýijiň saňa Goşulup seni aýdymlary bilelikde ýerine ýetirmeli. Şonu has öz joşanyň bilmän galya. Elbetde, dogry bilýän, Seyitguly. Şeýle bir türkmen tebigatynyň gözelligi, ine gelin gyzamyzyň görýär, öyle el işleri, ne dutar, ustasy biziň milliliklerimiz, şeýle ajaýyp bir tebigatyň arasalygy, temizligi, ýurdumyzyň bagy bosanlygy öwrülmegi, şeýle omodan pursatlar hasam häzir sahnada bir aýdym pursadyňyz, hasam joşýansyňyz, hasam gatlaryňyzy siz bilen bilelikde joşuwaýdy. Nähili pursatlarda hasam bir şeýle joşduryňyz ýene dowamlandylar. Aýdymsaz, goşgy birleşýär. Şol sazlaşykly birleşdi. Onuň görýän türkmen ýurdumyz owadan ýerlere tebigaty gatbaý ýurt. Näme şunam daşawdy welaýatynyň bir ölkünjüňde owadan ýerine ýazgydy otyr. Aýdymsaz, tebigat bir-birine bir baglanşykly. Şeýle gowalar diýip hasap edýär. Gelin onda Seyitguly şeýle bir baglanşykdan, şeýle joşgundan hasam bir ruhlanyp gepleşiňizde bir dowamlykda owadan aýdymsazlar bilen dowam edäsiň. Başdy. Onda mehman ýerleşler, edir tomoşaçylar gepleşiňizde tomoşa ediň. Ulganda owaza, ulganda galyň. Yaşılıp ala dağın deyreti. Aylanıp çıkmalı yollar onu var Yeyinip çıkarlar makbal deyreti. Şeyle şahan dağı giyilir onu var Yakımlı şamanları her günde Aslan hop yalı barar her kanı Sapar mangıl oyun bağlar ona var Köp yağsa baran gel bara Dağı taşı urun fil Onunla var
zanı giyle Onda var ey şunda var Eyledin bir marhatiza Min it könmeden dere Eyledin duzar hatiza Eyledin duzar hatiza Vadime türme yarasar Birine tirme yarasar Ya saçlarına yarasar Saçların bir marhatiza Döşümde boşayı vurulur Almadır nar hatiza Almadır nar hatiza Seydi diğer bu şerlere Yelli kadı kıyırlara Köneden alın dertlere İğnedim duçar hatiza Üstünü çek Dinle bırlak var hatice vay Seyitolu yerine yetirip veren aydımlığımız için köp sağ olasın aydiyaz. Sağ ol. Biz gitmişimizde yine de sowal, jogaplar kıly dowam edýäs. Behman iýleşler, edir tomoşaçlar bizden daşlaşmaň Türkmen owazyna ulganda owaza gitmişimde mehmany Seyitolu Tülegen bilen biz söhbetleşigimizi dowam edýäs. Seyitolu ine Türkmen bedewiniň milli bayramy. Şeýle bir ýurdumyzyň ähli künjeklerine hasan bir toýlar dawarlanýan şeýle ajaýyp bir toýlar bolsa her bir dörüjülük işgärini joşdurýar. Ine özüňizden bir Türkmen bedewleriniň aşygy. No. Tomoşaçylarymyz hem gyzyklanýandyr. Siziň özüňiz hem şu atsaf bilýäňizmi? Şu bedewlere iýde geçişiňiz dogrusyna belki tomoşaçylarymyz da gyzyklydyr. Gurrun beräýseňiz. Özüm hem çaqam atsap ýadym. Onuň şu aýdym sağdan boş wagt tapsam bedewleriň ýanyna gidýän, bedewmin ýan atyma atlanyp Türkmen tebigatyna seýle edýän, atlama iýde gedýän o seýsin Azim Mehmet Nurov, çapsuwarym seýsin ogly Orap Mehmet Nurov. Şeýle de o
Sapı var dostuma Berdi Muhammed. Ahırman arkada serdağımın döretip berýän mümkinçiligi esasında Türkmen bedewine howasyn hasam gün-günden artýar. Berekallah Seyit Tuly mundan meýlägem şeýler döwletli işçiler elmedama bir rawaz alsyn. Inni biz getmişimizi ýene-de şeýlerek bir gyzykly sowalymyz bar. Dünýäde ähli zadyň ölçegi barmy? Elbette dünýädäki ähli zatlar duýup bolýar. Duýup bolýan zatlaryň ählisiniň hem ölçegi bar. Elbette, dogry bilýäňiz. Gözellik nämede siziň pikiriňizçe? Gözellik adamlaryň bagtyarlygyny, şular ýaly asuda watanyna, odan watanyna ýaşaýarlygy, öýüniň awadarlygy, çağılan gülkisi, maşalan agzyrçylygy hasaplanýar. Elbette, dogry bilýäňiz. Gelin ne Seyit Tuly Türkmen owazyna siziň muştoklagyňyzam sizden owadan aýdym sazyra garaşýandyr. Gelin getmişimizi bir ajaýyp bir dowamlykda aýdym sazyr bilen dowam ederiz. Başdy. Ona mehman iýleşler, evi tomoşaçylar getmişimiziň mehmany Seyit Tuly Türegenowyň ýerine ýetirmeňdäki owadan aýdym sazyr özüm dowamly aýdym sazyr siz üçin ýaňlanýa diňleýän diýinjalyň, lezzet alyň.
Hınlar bağın gülünden ay Bulmadın kimin ağ Gülbedil yönüne ay Gözlerin zanalar Kara gözleri Gözleri direldir Şirin gözlerim ay Şirin gözlerim Ay Alma yanakların Gülür yüzlerime Şirindir levlerin Leyli, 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 mi veden gelin, mi veden gelin. Ay, vay. Yerden tutardır Zülflerin tardır Zimanım görmedi Gözlerim dardır Görürsen gül yedin Sabahın yönüne Nefret haydar aşağı Lağım yad olmadı Var görmezken sevmeyim Gönlüm şad olmadı Gönlüm şad olmadı Yeridim de seninle Yeri daha dolmadı Meğer yere düştüm Leyli, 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 Leyli Havadan gelin Havadan gelin Havadan gelin Seninle, şu zaharla seninle bir daha dönmedi. Meğer yere düştüm, Leylim, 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 havadan gelin, havadan gelin.
başardı bir gidiv kövlenip durda Ağıyda bir geline tavlanıp durda Allah'ım ikimiz bir yerde koysa Ahyare leylime Var ata aşık delbirde Gönlü yangın lehmim Taşları yerinden düşer yine Kıvıç gibi kanımlar koluma Dünya mali hiç hayallerine Bir ata aşık birbirine Nuvene Devlet yerde var zengin irtani Afgan şiyanımış devlet berhana Suymuş kendine dikin irtani Ahyare leylime Var ata aşık delbirde Gönlü yangın lehmim Gel gülüm gel ayım gel sevmedim Marhata aşık birbirine Gönlü yangın lehmim Seyitguly ýerine ýetirip beren owadan aýdymdan üçin köp sag bolsun aýdýas. Ine gepleşigimizde bide berilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimiň dowamyna özüne sada nigitleriniz bilen janly görnüşde bir-biriniň owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz Gahrman Arkadamyň saýasynda, hormatly prezidentimiz Arkadagly serdarymyň saýasynda toýlanýan şeýle toý bayramlarda mahmal owazyňyz belenden nasıl şowluklar ýar bolsun. Sağ ol. Ne şeýle pursatda bir türkmeniň milli güçtöpsi bilen gepleşigimizi jemläýsek. Başysyny pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara öz zehinimizi açyp görkezmäne, okuyumuzy görkezmäne. Şular ýaly erkin gepleşikleri o ýurdumyzyň owadan ýerlerine ýalyp halk köpçüligine ýaýratmana köp mümkinçilikler edipler ýa. Biziň baş halypamyz bolup duran türkmeniň milli lideri Gahrman Arkadagly serdarymyz Talip Birondan köp sag bolsun maýdan. Zallar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Oşeli gepleşimiň jemine näme? Toýda baralarymyz bolsun. O jemi hökman türkmeniň güçtöpsi bilen jemi elbetde hawa. Häzir bizem näme sagdanlar bilen o güçtöp ýan oglan gıýlamyz bilen bilelikde şu taýda joşgul bir güçtöp jemläýeli. Ulugawat bilen. Ona tähwan tomoşaçylar diňläň diň alyň, lezzet alyň. Bizden daşlaşmaň. Uluganda owaza, uluganda galyň. başladı Türkmen
hoşlali Mıdam aşık saçaklı Mihmanagi kozaklı Türkmenimin toyları Milli tutar kazaklı Mıdam aşık saçaklı Mihmanagi kozaklı Türkmenimin toyları Milli tutar kazaklı Oba oba hop şeyle Türk belleri de derçeyle Oba oba hop şeyle Kuş destini dip şeyle Bir günümü toy bolsun Aydın bolsun, sağ bolsun Aygı buzma ağ bolsun Arkadağı sırlarımın sayesinde Bir günümü toy bolsun Ey aley aley Canım can aley Ey canlarım havaya yara Min kurban aley Yukarıdaki şolaya Yanvarıştı şu aya Yukarıdaki şolaya Yanvarıştı şu aya Doğulur kuş tepeni Olup yaşar kadağı Doğulur kuş tepeni Olup yaşar kadağı sırdarı Ey aley aley Canım can aley Ey canlar havaya yara Min kurban aley Çekilir kovadan havadan Su çekilir kovadan Vatanım Türkmenistan Himme yurdan ovadan Vatanım Türkmenistan Himme yurdan ovadan Hoba hoba hop şeyle Kuş dipdini dip şeyle Hoba hoba hop şeyle Türk belleri de dert şeyle Sarıvır mirdaca depreyi Sarıvır mirdaca depreyi Vasfet Türkmen toprağı Ödilimin kıyıları Dağıl gülüm yaprağı Ödilimin kıyıları Dağıl gülüm yaprağı Ahir ya ahiri Okudum öfre tahiri Şunun bilir utanıyan Kuş deftinin ahiri Ahir ya ahiri Okudum öfre tahiri Şunun bilir utanıyan Kuş deftinin ahiri Ey aley aley Canım can aley Ey canlarım havaya yara Beni kurban aley
mehman iyileşler, edi tomoşçular, ine şunun bilen Türkmen Ova Teleýaýlamy şeýle Agdyberik tilsamaty bilelikdäki kärhanasy bilen taýýarlanyp ýaýlama berilýän Ulgamda Owa adaty Aýdym zady diň jas ketmeşigimiň bugünkü göçme sany Daşoğuz vilayet häkimliginiň gurulmagyna köýnürgüç etrabyna ajaýyp bir sahna pursatlaryna Seyit Ulutulugenowyň Owadan Aýdym zadylaryna tomoşa etdiňiz. Biz bolsa siziň ähliňizde älim gowluklaryny tüýsürekden ardyp ödýär. Şeýle bagly pursatda bize şeýle kämil getmişler taýýarlap ýaýlama bermäge giň mümkinçilik öldüretip berýär. Biziň baş halifamyz Gahryman arka dagmyda hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arka dagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň elmydamy rowaj almagyny tüýsürekden ardyp ödýär. Mehmanlar, ýene-de ýaýlymda görüşýänçek hoş sag bolun.